Ahıl vilayatynyň Kaki etrawyna raýatlaryň mart aýy üçin pensiýa haklary we döwlet kömek pullary gijikdirilýär. Bu barada Zatlyk radiosynyň habarçysy 5-nji aprelde Sewitden maglumat berdi. Yerli banklaryň işgärleri tölew möhletiniň gijikdirilmegini raýatlaryň bank maglumatlarynyň her ýylyň mart aýyna gaýtadan belligi alynmagy boýunça hereket edýän talaplary bilen düşündirýärler. Ýöne bu talaplara babatda Türkmen banklary ýa-da Türkmenistanyň zähmet we ilaty durmuşdaýdan goramak ministrligi üstümizdäki üçin resmi bildiriş çap etmedi. Zatlyk radiosynyň habarçysy Kaki etrawyna pensiýa we döwlet kömek pullarynyň төлewleriniň 15-nji aprel üçin geçirilmegini garaşlýanyny habar berýär. Bank төлewleriniň gijikdirilmegi şol bir wagtda bu ýagdaýyň fonuny emele bilen maglumat boşlugy we gümürtüklük ilat arasyny başagaýlyga ýol açýar. 4 gün geçti. Pensiýa haklary we döwlet kömek pullary heniden bank kartlarymyda geçirilmedi. Diýip Kaki etrawynyň olan bir näçe ýaşaýjy Zatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşlukda aýtdy. Habarçymyz yerli ýaşaýjylaryň ýa-da çekilýän töleýleri barada beren maglumatlaryny etrapda ýaşaýan ýagdaýdan habarly bir çeşme arkaly tasdiklatmagy başardy. Pensiýalar aýyň 15-ne çenli saklanar, bankda pul ýok diýerler diýip çeşme gurrun berdi. Ýöne yerli bank işgärleri gijikdirmeleriň sebäplerini raýatlaryň bank kartlarynyň rekvizitleriniň her ýylyň mart aýyna gaýtadan belligi alynmagy babatda girdilen talaplary bilen düşündirýärler. Pensiýa we döwlet kömek pullaryny kabul edýän raýatlaryň bank kartlaryny täzeden registrasiýa etmeli. Bu talap her ýylyň mart aýynda gaýtalanýar. Adamlar pasportlaryny eltip täzeden hasaba durmaly. Şondan soň mart aýy üçin төлewler üstümizdäki aýyň 15-ne çenli geçirilýär. Diýip bir bank işgär aýdýar. Raýatlaryň plastik kart we pasport maglumatlaryny özleriniň ýaşaýan sebäplerine ýerleşen değişli banklarda gaýtadan belligi aldyrmaldyklary aýdylýar. Yerli ýaşaýjylaryň bir näçesi bank işgärleriniň registrasiýa talaplary barada aýdýanlarynyň her ýyl gaýtalanmaýanyny aýdýarlar. Odal beýle zat ýokdy. Banklarda pul ýok, şol sebäpden pullary gijikdirýärler. Ähli pullaryň täze gurulýan şähere geçirilýändigi aýdylýar. Diýip yerli ýaşaýjylar aýtdy. Zatlyk radiosynyň maglumatlary hem garaşly ýa-da resmi taýdan tasdikladyp bilmedi. Ma'lum bolşýar Ahly vilayatyna tarp ýerden täze şäher bina edilýär. Şäher üçin häzirlikçe 5 milliard dollar töweregini uly möçberde maliýe serişdeleriniň sarp edilmegine garaşlýar. Mundan Zatlyň habarçylary ýurdun döwlet edara karhanalarına dürli bahanalar bilen işgärleriň aýlyklaryndan tutulýan resmi däl tutumlar barada habar berip gelýärler. Pensiýa we döwlet kömek pullarynyň gijikdirilmegi käbir adamlar üçin garaşylmadyk ýagdaý bolýar. Käbir adamlar bank kartlaryndan pul naklaşdyrmagy howlugýarlar we begenip bankomatlara barýarlar. Ýöne tölegiň heniz geçirilmänligini görüp banklara barýarlar. Bank işgärleri bolsa registrasiýa talaplaryny gaýtalaýar. Diýip kakly ýaşaýjy gurrun berdi. Pensiýalara ýa-da döwlet kömek pullaryna garaşly alýan hojurluklar emele gelen garaşylmadyk ýagdaý sebäpli öňümizdäki 2 hepdeniň dowamyny özleriniň onsuzam yaramaz bolan güzöran şertleriniň agyr boljakdygyny aýdýarlar. Her aý 300-500 manat bilen et ýa-da başga iýmit önümlerini satyn alýan adamlar aýyň ortasyna çenli näme etmeli diýip oýlanýarlar. Diýip bir yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Zatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir ýaş gelin özüniň kiçi ýaşly çagydy üçin her aý döwletden 280 manat töwereg kömek puluny kabul edip alýanlygyny, ýöne aýlyk harajatlarynyň köp bolýanyny aýdýar. Türkmenistanyň hökümeti ilatyň durmuş goraglulugynyň üpçün edilýändigini, raýatlaryň durmuş üpçünçilik derejesiniň ýokurlygyny aýdýar. Ýöne Türkmenistanyň näçe mil bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklar, bazarlarda kymmatçylyk valyutanyň alış-salyş narhynyň resmi kursynyň 5-6 ýokary saklanmagy, raýatlaryň aýlyk girdijileriniň bazar sebedine gabat gelmediligi, resmi derejede tasdik edilmeýän giň ýaran işçilik we garyplygyň derejesiniň ýokurlanmagy, ýurtda esasan gowşak gatlygyň durmuş şertlerini we güzöran aladalaryny agyrlaşdyrýar. Türkmenistanyň hökmany pensiýa ýaty ýaşandyrmasyna gatnaşygy 5 ýyldan az bolmadyk 62 ýaşy dolan erkek adamlaryň we 57 ýaşy dolan aýal maşgalalaryň ýaşy boýunça pensiýa almagy hukugy bardyr. Pensiýalar raýatlaryň hünäri gurluk ýyllary we beýleki faktorlar bilen baglykda tapawutlanyp bilýär. Şol bir wagtda Türkmenistanyň 3 ýaş içinde bolan çağalara seredýän howstarlar üçin wagtlaryň zähmeti ukypsuzlyk boýunça, maýyplyk boýunça, göwrülük we çağa dowurmak boýunça we çağa dowulanyna döwlet kömek pullary berilýär. Türkmenistanyň pensiýanyň iň pes möçberini kefiýetlemek üçin biniýatlyk ullugy 450 manat möçberini, döwlet kömek pulunyň iň pes möçberini kefiýetlemek üçin biniýatlyk ullugy 430 manat möçberini kefiýetlenýär. 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna Türkmenistanyň iň pes aýlyk 1160 manat möçberini belenildi.
Daşoğlu vilayetinin Göroğlu etrafında bolan yol helakçiliginde kämillik ýaşyna yetmedik 3 mektep okuwçysy helak boldy. Bu waka şaýat bolanlaryň Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtmagyna görä, helakçilik polisiýa işgäri tarapyndan dolandyrylýan awtologyň mesjidden gaýdyp barýan adamlaryň üstüne batly sürülmegi netijesinde ýüze çykdy. Waka 5 aprelde gece saat 11 töwereginde etrabyň Bedirkent Ozolkady Niýazow Taýhan birleşiginde boldy. Şonu yerli polisiýa bölüminiň uly leýtenanty Aşa Serhoş ýagdaýda guruluk wezipesini ýerine getirip ödüne degişli territoriýany aýlanýan mahaly ulogy Aşa ýokur tiýlikde dolandyrýar we onu tarawa namazyny okap ýoluň gyrasyndan ýörep öýlerine barýan 5 adamyň üstüne ötürýär. Olaryň 2 saty gaçyp ýetişýär. Ýöne 3 ýaş oglan ulogyň aşagyna galýar. Diýip Sewitdäki habarçymyz aýtdy. 10-njy we 11-nji sınıflarda okuyan 2 okuwçy wakanyň bolan ýerinde helak boldy. Şeýlede ýene bir okuwçy Göroğlu etrap hasahanasynyň intensiv bejeriş bölüminde aradan çykdy. Olar Sewit'in 22-nji mektebinde okuýardylar diýip habarçy waka boýunça derňew işiniň başladylandygyny, ýöne polisiýa işgäriniň heniz tutsak edilmändigini aýtdy. Diňe sud işi gutorandan soňra tutsak edilýär. Adatça şeýle helakçilikler ýüze çykanda polisiýa işgärleri 3 ay düzediş işine uğradylýar diýip habarçy sözüne goşdy. Azatlykda helakçilige sebäp bolan uly leýtenantyň şahsiýetini anyklayan maglumatlar bolsa-da onu köpçülige mälim etmekden saklanýar. Bu aralykda helak bolan mektep okuwçylarynyň enatalary we dogan garyndaşlary bu ýagdaýdan närazy bolup polisiýa işgäriniň uzak möhletleýin türme tutsaglygyna höküm edilmegini isleýärler. Polisiýa arak içip wezipe borçlaryny ýerine ýetirýärkä döwlet ulagynda biýüne raýatlary kakyp öldürýär. Adalet ýok, adalet isleýäris. Oňa agyr jeza berilmese razy däl diýip habarçy helak bolan okuwçylaryň biriniň hosarynyň aýdan sözlerini titirledi. Habarçy munyň Sewitde polisiýa işgärleriniň serhoş ýagdaýda wezipe borçlaryny ýerine ýetirýän mahaly ýol helakçiligine sebäp bolmagy bilen bagly birinji waka däldigini hem aýdýar. Mundan 3 ýyl çemet Ozol Göroğlu etrap polisiýasynyň 5 işgäri içkili ýagdaýda ulag dolandyryp uly ýol helakçiligine uçurady. Bu waka Gazyojak Daşowy ýolunyň Göroğlu etrapdan geçýän böleginde Daşowdan takminan 40 kilometr uzaklykda boldy. Şonu 4 polisiýa ofiseri aradan çykdy. Diýip habarçy belledi. Bu aralykda yerli ýaşaýjylaryň ençemesi wezipe borçlaryny ýerine ýetirýän mahaly serhoş ýagdaýda ýol hadisalaryna sebäp bolan polisiýa işgärlerine ýeterlik jeza berilmeýändigini aýdýar. Adam pidalaryna sebäp bolan polisiýa işgärleri tutsak edilenden 3-6 ay soň günä geçişlikde azatlyga goýberilýär we öýlerine dolanýar. Olara ýeterlik jeza berilmediligi şuňa meňdeş helakçilikleriň ýene gaýtalanmagyna sebäp bolýar diýip yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk baýdylanlar barada yerli polisiýa bölümünden goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri we köpçüliklerin habar berişleri işleri adatça ýurtda bolýan ýol helakçilikleri ýa-da tebii hadisalar barada maglumat bermeýärler. Bu helakçiliklerde ýylda näçe adamyň wepat bolýandygy baradaky statistika hem mälim edilmeýär. Ýöne Azatlygyň habarçylary we garaşsyz neşirler adam pedalaryna getirýän köçe ýol, otly betbagçylyklar barada ýyl-ýyldan maglumat berýärler. Türkmenistanyň häkimetleri bütün dünýä saglyk gününe taýinlik görüp ýylaty sport çärelerini köpçülikleýin çekerler. Döwlet edaralarynyň işgärlerini her gün maşk etdirilýär. Käbirleri sport toplumlaryna hem velosipedli ýörüşlere uğradylýar. Azatlygyň habarçysy Türkmenawatdan maglumat berýär. Yerli döwlet edaralarynyň we karhanalaryň işgärleriniň iş güni maşklary bilen başlanýar. Hökman ak sport eşiklerine gelen işgärler saat 9-da daşary çykyp edara binasynyň öňünde köpçülikleýin maşklary gatnaşýarlar. 1 aprelden beri dowam edýän şeýle maşklar bir tagada çeker. Şeýlede Türkmenawadyň edara karhanalarynyň işgärleri şäherde bir hepde çemeti wagt beri dowam edýän velosipedli çärelerde gatnaşdyrylýar. Her döwlet edarasyndan günne 2 adam şäheriň sport toplumuna ýöberliýär. Bu ýere ýygnanan döwlet işgärleri velosiped bilen şäher aýlanmagy mezur edilýär. Velosiped sürmek çäreleri 1 aprelde başlandy. Ýöne 4 aprelde Sişenbe güni has giňlerimde geçirildi. Dip Azatlygyň Türkmenawatdaky habarçysy aýtdy. Bütün dünýä saglyk güni 7 aprelde bellenýär. Şeýlede bolsa 4 aprelde Türkmenawadyň merkezi köçesi doly petiklendi. Velosipedli ýöriş bitarap Türkmenistan köçesinde ýerleşen merkezi sport toplumundan başlandy. 15 kilometrlik ýol Hamy derýanyň kenaryna çenli uzady.
Habarçynyň sözlerine görä saglyk güni münasibetli geçirilýän çäreler yerli ýylatyň gündelik durmuşyna täsir ýetirýär. Ýollar ýapylýar, merkezi bazaryň hem ýapylmagyna garaşylýar. 7 aprelde Türkmenabadyň iň uly azyk bazary ýapylar. Bazar administrasiýasy satyjylara işe gelmeliligini öňünden habar berdi. Diýip habarçy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä saglyk güni geçiriljek köpçüliklerin velosiped ýürüýüşi garaşsyz diýar köçesiniň golaýyndaky köprüniň üstünden geçer soň Amy Deryanyň üstündäki awtolog köprüsünden uğralýan marşrut bir tarap Türkmenistan köçesi bilen sport toplumuna barar. Şol ýerde esasy dawaralar geçiriler. Azatlyň habarçysy geçiriljek çäreleriň döwlet telewiziýasynda görkezmek üçin ýazga alynjakdygyny we şonuň üçin adamlaryň we awtologlaryň görünmezligi üçin bazaryň ýapyljagyny yerli çeşmelere salgylanyp aýdar. Öňkü ýyllarda bolşaly saglyk gününiň geçirilmegine döwlet derejesinde gözegçilik edilýär. 3 aprelde iş maslahatynda prezident Serdar Berdimuhammedow bütün dünýä saglyk gününe bagşlanan çäreleri ýokary derejedäki taýýarlyga bir gözegçilik etmegi buýurdy. Vilayet we etrap häkimliklerine köpçüliklerin çäreleri guramalaşdyrmak işi tapşyryldy. Türkmenistanyň beýleki vilayatlary hem bütün dünýä saglyk gününe taýýarlandy. Hususan da Balkan vilayatynyň häkimetleri sport çärelerine 2 hepde töwereg wagt öň taýýarlyk görüp başladylar.